Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyk. Baqy tarap yurdumuzda täzelikler we habarlarla tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şuň hormatly prezidentimiz halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalary bilen geçiren maslahatyny olaryň alyp barýan işler bilen tanışdy. Şeride bu düzümiň işini guramak bilen magly möhüm wezipeler keskitlenildi. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistanyň halk maslahatynyň diwanyna gelip, bu ýerde Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalary bilen maslahat geçirdi. Döwlet başlarymada maslahatyň gün tertibine girilen meselelere geçip, ilki bilen halk maslahatynyň adam hukuklaryny we azatlyklaryny goramak baradaky komitetiniň başlygy Taganowa söz berdi. Taganow öňde duran wezipeleri üstünlikli çözmek üçin ýol başga diýen düzümniň işini hormatly prezidentimiziň döwlet adam çenir diýen asaly ýörelgesini durmuşa geçirmäge gönükdirilen parazatly siýasatyna milli kanunçylyk kämilleşdirmek, ony halkara hukugynyň umumy gardylan kadrlaryna gybap getirmek boýunça wezipeler laýyklykda alyp barmak urny ýerine ýetirilen işler barada hatabat berdi. Milli Geňeşiň meclisine kanunlaryň tasdimlaryny taýýarlamak boýunça döwletden iş toparlarynyň meclislerine komitetiň agzalarynyň gatnaşmagyna Milli Geňeşiň halk maslahatynyň garamagyna hüdürlenjek kanunlar seljerliýär. Şeýlekem şanly garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllygynyň bellenýän ýylyna komitetiň agzalary tarapyndan ýurdumyzyň durmuşyna bolup geçen özgertmeleriň taryhy ähmiýetini döwletimiziň eýe bolan halkara awraýyny wagt etmek hemde Türkmenistanyň döwlet gurmakdaky tejribesini dünýä jemgyýetçiligine ýaymak boýunça çykyşlaryň gornalanlygy hemde makalalaryň çap edilenligi habar berildi. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy hatabat dinläp, ýetadi kanunumyzda beýan etişmedi ýaly ýurdumyzda jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatlygynyň adamdygyny aýtdy. Adamy goramak we oňa hyzmat etmek döwlet häkimet idaralarynyň baş wezipesidir. Şunun bilen baglykda jemgyýetimizi we döwletimizi ösdürmek, adam hukuklaryny goramak boýunça Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň we meclisiniň öňünde durýan wezipeleri durmuşa geçirmäge aýratyn üns bermeliler diýip döwlet başlarymyz Türkmenistanyň gender deňligi boýunça 2021-2025 ýyllar üçin hereketleriň milli meýilnamasyny ýerine ýetirmek urny ähli virus çärleriň görülmeligine önsjekdi. Dinalaryň hukuklaryny goramaga aýratyn ähmiýet bermegiň möhümdigi bellenildi. Türkmenistanyň adam hukuklary boýunça 2021-2025 ýyllar üçin hereketleriň milli meýilnamasyny durmuşa geçirmek maksady bilen bu wagtda milli kanunçylygynda seljerme geçirilmeliler. Hemde bu urda milli kanunçylygynda halkara konwensiýalaryna we adam hukuklary wagtda Türkmenistanyň gatnaşýan beýleki halkara hukuk namalarynyň düzgünlerine laýyk getirmek boýunça derul işler alınıp barmalylar. Fizik şahslaryň hukuk ýagdaýynyň esasanam ilatyň goragy mätäç toparlarynyň durmuşynyň kelini kepillendirýän kanunlaryň tasdimlaryny taýýarlamak esasy wezipeleriň hataryna görkezildi. Adam hukuklaryna hormat goýmak medeniýetini ýokalandyrmak boýunça dürli işler alınıp barmalylar. Bu ýurda kanunçylyk bünyady berkitilmeliler. Hormatly prezidentimiz çağalaryň hukuklaryny goramak boýunça Türkmenistanyň halkara borçnamalarynyň ýerine ýetirilmegine, şol sanyna ýurdumyzda çağalaryň hukuklaryny durmuşa geçirmek boýunça 2018-2020 ýyllar üçin hereketleriň milli meýilnamasyna kesgitlenen çäreleriň amala aşyrylmagyna önsjekdi. Şunun bilen baglykda howunarlyga mätäç çağalara himayet bermek boýunça haýır sahawat gaznasynyň işini talaba laýyk ýoly goýmaga ýardym bermegiň möhümdigi bellenildi. Şunno ata-babalarymyzyň haýır sahawatlyk kadrlarynyň ugur alınmalylar. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň her bir adamyň durmuş goraklaryny kepillendirýän döwlet diwarda konstitusiýon kadrlaryň durmuşa geçirilmegine önsjekdi. Soňra ykdysadyýet, mali we durmuş syýasaty barada komitetiň başlygy Agaýew komitetiň işini döwrüň taramly laýyklykda guramak maksady bilen geçirilýän işler barada hatabat berdi. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna milli ykdysadyýetimiziň diversifikasiýa bilen ösdürmegi we oňa innowasiýon häsiýetiniň berilmegine gönükdirilen maksatnamalara laýyklykda uly özgertleriň amala aşyrylýanyny gaýdyldy. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň milli kanunçylygynyň kämilleşdirilmegi barada ýöňde goýan wezipeleriniň ugralanyp komitetiň agzalarynyň Türkmenistanyň kanunlarynyň tasdimlary boýunça Milli Geňeşiň meclisiniň deputatlary we degişli pudaklaryň wekilleri bilen geçirilýän iş toparlaryna ýerlikde gatnaşýanlyklary barada habar berildi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, ýurdumyzyň gülläp ösmeginiň, dünýäniň gösen döwletleriniň birine öwrülmeginiň bähfetine kabul eden maksatnamalarymyzyň amala aşyrýan durmuş ykdysady, jemgyýetçilik syýasy özgertmelerimizden hukuk bünyadını hatda kämilleşdirmegiň zerurdygyny belledi.
Döwlet başlarmada bazar gatnaşyklaryny ösdürmegiň, hyzywsy telekeçe gollamagyň hemde almy oýlap tapşylara we täze innowasion tehnologiýalara esaslanýan döwrewap öňçükleri öğretmegiň hukuk esaslarynyň hasa puturandyrylmagyny esasy wezipeleriň hataryny görkezdi. Ýurdumyzda telekeçilik işlerini höwetlendirmäge hemde gollamaga, maýa goýumlar üçin amatly şertler we kepillikler öğretmäge aýratyn üns bermeler diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Döwlet başlarymyz şu wezipelerden uralnyp halkary hukugynyň umumy kadrlaryna dol alaýyk gelýän milli kanunçylygyň döwrewap kadrlaryny we düzgünlerini işläp taýýarlamak boýunça derul işleriň geçirilmeligini we olaryň ýygyderli kämilleşdirmeligini bellädi. Hormatly prezidentime de döwlet büdjetiniň çykdyjlarynyň köp böleginiň durmuşlygyny maliýeleşdirmäge, şol sanyna sağlyk goraş, ilim, bilim, medeniýet ulgamlaryny ösdürmäge gönükdirilmeligini, şonuň bilen baglykda 2020-nji ýyl üçin hemme taraplaryň oýlanjykly döwlet büdjetiniň taslamasyny işläp taýýarlamaga aýratyn üns berilmeligini aýtdy. Hormatly prezidentimiň belleşýäli geljek ýyl üçin döwlet büdjetiniň taslamasy işlenip taýýarlananda ýurdumyzda durmuş ykdysadyny ösdürmäge gönükdirilen maksatnamalarda bellenlen wezipelere aýratyn üns berilmeliler. Şeýlegem ýurdumyzyň ykdysadynyň puwdoklaryna gadanlan üstünlikler 2021-nji ýylyň ahyryna çenli garaşylýan netijeler göz tutulmalylar. Geljek ýyl üçin öňde goýulan maksatlar, soňky döwürde kabul edilen möhüm kadalar, kanunçylyk bunyadyndaky üýtgetmeler nazara alınmalylar. Türkmenistanyň 2020-nji ýyl üçin döwlet büdjeti milli maksatnamalary, ýurdumyzyň durmuş ykdysadynyň ösüşiniň we maýa goýum fiýatynyň esasy urlary, milli ykdysadyň puwdoklarynyň, tewitleriň ýöňünde durýan wezipeler nazara alynıp düzülmeliler. 2020-nji ýylda ýurdumyzyň ýalňyç energetika, senagat, ulug aratnaşyk puwdoklarynyň ösüşine aýratyn üns bermeliler diýip hormatly prezidentimiz geljek ýylda ýurdumyzyň ýakly tewitlerine, ýaşaýyş jaýlaryny, aýratyn mätäçlik çekýän adamlar üçin wilayatlariň itraplaryny we şäherlerini, ýaşaýyş jaýlaryny gurmak üçin tirişleri geljek ýylyň döwlet büdjetine göňüňde tutmak taşyrdy. Döwlet başlarymyz rahmetkeşleriň pikiri, ardy üslegler we teklipleri adamlaryň günnelik aradalary bilen ýygyderli gyzyklanmagyň möhümdigine ünsçekdi. Milli liderimiz zähmet sewer, pek ahlakly nesil terbiýe ýetişdirmegi, raýatlaryň din salmak üçin şertleriň döredilmegini, olaryň aň düşünjeli insan we hünärmen hökümnäki mümkinçiliklerinden peýdalanmagy esasy wezipeleriň hataryny görkezdi. Öňüm çykyşlamda belläp geçirmýäli, maşgala näçe agdy ber, sagdyn bolsa şonça da jemgyet berip bolar. Şonuň üçin hem jemgyýetimiziň agdy berligi we sagdaşygy maşgaladan başlanýar diýip döwlet başlarymyz şu nokta oýnalardan jemgyýetimizi mundan meýlekde puturandyrmaga möhüm ähmiýetiň berilmeligini aýtdy. Soňra ilim bilim sanylgam sport we medeniýet barada komitetiň başlygy Seýidowa imtanper ulgamyň meselelerini düzgünleşdirýän milli kanunçylygy haýata kämilleşdirmek boýunça geçirilýän işler, şeýlegem milli medeni ruhy gymmatlyklary diýip desurlardy keltmek hemde olary geljek nesillerimize getirmek üçin aýyl saklamak boýunça wezipeleri üstünlikli çözmek maksady bilen görülýän şäherler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzda ilmi, bilimi, talyk goraşy, sporty ösdürmegiň döwlet siýasatynyň ileri turýan ordugyny belledi. Şu noktalardan kabul edilen Türkmenistanyň bilim hakyna kanunynyň ýerine getirilmegine aýratyn üns bermeliler. Hemme taraplaryň ösen beden we ruhy taýdan kämil ýaşlar terbiýelemek, bilimiň, ilmiň we öğrençiň ýödary gatnaşyklaryny puturandyrmak häzirki döwrüň esasy wezipesi bolup durýar. Dünýäde maglumat tehnologiýalarynyň okkunleşmegini, ilmiň gadananlarynyň hemde bilim bermek usullarynyň ýygyderli täzelenmegini nazara almak bilen bilimiň ähli basgançaklaryna innowasion işleri işin ornaşdyryp, gadymdan gelýän milli däplerimizde we ýöňdewarjy terbiýeçilik tejribesine dayanmalydyr. Hormatly prezidentime de Türkmenistanyň tanly bilim ulgamly ösdürmegiň konsepsiýasyny durmuşa geçirmek bilen bagly wezipeler barada aýdyp, innowatsiýalary, okutmagyň döwrewap usullaryny işin öwrenmegiň we giňden ulanmagyň, okuw işini tejribe bilen aýratyn wähmet terbiýesiniň usullary bilen utgaşdyrmagyň, hemme taraplaryň bilimli, wehinli ýaşlary kemale getirmegiň baş şertdigini belledi. Häzirki döwürde bir orda görülýän şäherler bildirilýän talaplara hawap gelmeliler diýip milli liderimiz bir işe jogapkärçilikli we toplumlaryň etaatda çemilleşmek arkaly ilim bilim ulgamny kämilleşdirmegiň hemde döwrewaplaşdyrmagyň möhümdigine üns çekdi. Soňra Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň tewitleýin özüş daşgurşy goramak we agrysynagy siýasat barada komitetiň başlygy Baban Ýazow hormatly prezidentimiň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň ýöňünde goýan wezipelerini üstünlikli çözmek boýunça geçirilýän işler barada hatabat berdi.
Şeýlekem üýtgetmeler we goşmaçylar gezilýän kanunçylyk namalarynyň Türkmenistanyň 2021-nji 2025-nji ýyllar üçin milli tokoy maksatnamasynyň taslamalaryna garamak maksady bilen mejlisiň deputatlary bilen birlikde amala aşyrýan işler hemde owa jogyny hususy öňürjüniň paýyny artdyrmak babatda milli kanunçylygy kämilleşdirmek boýunça görülen çäreler barada hadabat berildi. Döwlet başlarmada hatabat dinläp, ýurdumyzda alınıp barlayan döwlet ekologiýa täýazatynyň esasy maksadynyň türkmen halkynyň durmuşynyň ekologiýa taýdan oňoýly şertlerini üpsün etmekden, geljekki nesiller üçin tebigy baýlyklary oýlanjykly peýdalanmakdan we gorap taklamakdan, buýruganda mäkem sebitlerin we halkara hyzmatdaşlygyny giňeltmekden baratdygyny bellädi. Şunun bilen baglanykda daş gurşagyň yerasy we yersi baýlyklaryny gorap taklamak, baýlaşdyrmak we olary geljekki nesillere miras goýmak biziň watan öňündäki borjumyzdyr diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Ekologiýa we daş gurşagy goramak boýunça halkara guramalarynyň konwensiýalaryna, maksatnamalaryna, rezolýusiýalaryna gatnaşmagy dowam etmeli diýip döwlet başçylygy bellädi. Hormatly prezidentimiz aral ýeňdiriň hup talýan sebitlerini ekologiýany durnuklaşdyrmak boýunça netijeli işleri alyp barmagyň mümkindigini aýtdy. Döwlet başçylarymyz 2021-nji 2025-nji ýyllar üçin milli tokoy maksatnamasynyň taslamasyny taýýarlamaga, aýratyn üns bermegi ilkinji nowatda wezipeleriň hataryna kesgitläp, bu ýurda milli parlamentiň iki palatasynyň birlikde iş alyp baryp, bir resmi namanyň kanunçylyk talaplaryna laýyk gelmegini teljermeligini bellädi. Hormatly prezidentimiz döwletimiziň hususy öňüm öňürjülere giň ýol açanlygyny gözüňe tutup, yer we suw serişlerini aýagyly peýdalanmak baradaky kanunlary kämilleşdirmek boýunça zeruri işleriň alınıp barmalygyny bellädi. Döwlet başçylarymyz ekrançylykda we malarçylykda seleksiýa hemde tohumçylyk işleriniň ekin dolanşygynyň, topragy işläp bejermek ulgamynyň we dökünleri ulanmagyň, karantin ulgamyny döwre barplaşdyrmagyň kanunçylyk bünýadynyň hasa berkidilmeligine üns çekdi. Döwlet başçylarymyz barada gurrun dowam edip, yerli öz-özüň dolanyş idaralarynyň işiniň netijeleriniň ýokalanylmalygyny, ýeňişleriň kanunlarda gözüňe tutulan öýdük täýärliklerini talap laýyk ýerine getirmeklerini üpsün etmek boýunça işleriň kämilleşdirilmeligini bellädi. Halk maslahatynyň agdalary tebitlerden saýlanan wekiller hökümine hemişe yerlerde bolup, halkyň isleg arzuwlaryny öwrenmelidirler. Yerli wekilçilik häkimiýet we öz-özüň dolanyş idaralary bilen ýakyndan gatnaşyklary ýola goýmalydylar diýip döwlet başçylarymyz aýtdy. Ýurdumyzda amala aşyrýan konstitusiýon özgertmeleri bilen baglanşykly ýerlerde wagt nesihat işleriniň, duşuklaryň ýerlikleri geçirilmegi, ýurdumyzyň sebitlerine alınıp barlayan işler, ýetilýän sepgitler, gurulyp ulanmaga berilýän ýaşaş durmuş we tenagat maksatly desgalar, öňüm öňürýän kärhanlar barada köpçülikleriň habar eşitlerine ýerlikleri çykyşlaryň gurulmagy, esasy wezipeleriň hataryna kesgitlendi. Soňra halkara meseleler barada komitetiň başlygy Beýaşimowa, mejlis, tiýady partiýalar, jemgyýetçi guramalary, ýokary hukum mekdepleri bilen birlikde hormatly prezidentimiziň alyp barýan içeri we daşar täýazatyny, şeýlegem ösüp gelýän nesillerimizi watançylyk ruhuny terbiýelemäge gönükdirilen çäreleri düşündirmek boýunça geçirilýän işler barada hatabat berdi. Şoň bilen baglykda Türkmenistanyň daşar syýasy orny kanunçylyk taýdan üpsün etmek, şol sanyna daşar döwletler bilen halkara gatnaşyklaryny Birleşen Milletler Guramasy hemde beýleki awraýly halkara düzümler bilen netijeli ykdysady we syýasy hyzmatdaşlygy ösdürmek boýunça wezipeleriň ýerine getirişi barada hatabat berildi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, biz dünýä birleşigi tarapyndan ikrar edilen we konstitusiýamyzda berkidilen oňun bir taraplygymyň ýetaty kadalaryndan ugralyp, ýurdumyzyň halkara awraýyny ýokalanýan diýip bellädi. Dürli halkara guramalary dünýäniň döwletleri bilen ýerliklerle hyzmatdaşlygy diýär, syýasy, ykdysady, medeni gatnaşyklaryny giňeldiýär. Parlamentimiziň halkara gatnaşyklaryny bar bolan şertlerden peýdalanyp, ösdürmek ýetasy wezipeleriň hataryna kesgitlendi. Dürli soralar boýunça halkara derejelerde geçirilýän maslahatlarda ýurdumyzyň içeri we daşar täýazaty, paragatçylyk hemde howpsuzlygy, durnukly ykdysady şüpşen etmek boýunça öňe sürýän oňun başlangyçlary bilen halkara jemgyýetçiligi giňden tanışdyrylmalylar. Yer ýüzüniň ähli meselelerini çözüdüni tapmakda, dürli gurlarda ýolary tejribe alşmaga aýratyn üns berilmelidir diýip hormatly prezidentimiz bu ýurda birlikdäki işleri utgaşdyrmakda Birleşen Milletler Guramasynyň maksatlarynyň we kadrlarynyň ugralmalygyny aýtdy. Döwlet başçylarymyz Türkmenistanyň daşar täýazaty işini kanunçylyk taýdan üpsün etmäge aýratyn üns berilmeligini we şundan ugralyp halkara hukugynyň umumy ikrar edilen kadrlaryny milli kanunçylyga ornaşdyrmak boýunça zeruri işleriň geçirilmeligini bellädi. Bu ýurda Türkmenistanyň goşulan halkara resmi namalarynyň kadrlary bilen milli kanunçylyk kadrlarynyň sağlaşmagy gazanylmalylar, kämil hukuk kadrlary we kepillikler döredilmelidir.
Soňra Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň başlygynyň ornatary Babaýew, Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň mejlisine görülýän taýýarlyk, Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisinde teriljek resmi namalaryň tassamalarynyň komitetler tarapyndan işlenip taýýarlanyşy barada hadabat berdi. Demokratik özgörtmeleri mundan meýlekde ösdürmek, adamyň we raýatyň hukuklaryny hemde adatlyklaryny goramak, kanunlugy hemde hukuk tertibini düşünetmek, ýurdumyzda ykdysady işçiligi we telekeçe gollamak, halkymyzyň saglygyny goramak, ilim bilim lugamy ösdürmek, dürüjlük işlerini höwetlendirmek, ýurdumyzyň sebitlerini ösdürmek, daşky şow goramak hemde beýleki degişli urlar boýunça amala aşyrylýan döwlet siýasatyny kanunçyk taýdan üpçünetmek boýunça mejlisiň agdalary bilen alınıp bolýan işler gatabatyň esasyny düzdi. Şoň bilen baglykda kady kanunçylyk boýunça milli hemde halkara tejribesini öwrenmäge uly üns berilýär. Hormatly prezidentimiziň odul beren taşyklaryna laýyklykda halkara guramalary we daşary döwletleriniň parlamentler bilen gatnaşyklary ýoly goýmaga aýratyn ähmet berilýär. Şoň bilen baglykda halk maslahatynyň wekilleriniň online maslahatlary, hususan parlamentarlaryň halkara paragatçylygy we ananşmagy berkitmekdäki ornatly video duşuga gatnaşanlygy habar berildi. Hormatly prezidentime hatabat dinläp, ýöňde durýan wezipeleri üstünlükli çözmek, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň hökümet bilen birlikde alymy taýdan esaslandyrylan döwlet siýasatyny ýöretmegiň möhümdigini bellädi. Bu ýurdaky siýasat oňyň halkara tejribesine we jemgyýetiň hil taýdan täze ýagdaýa taýdaşlyk geçmegini gözüňde tutýan milli aýratynlyklara we halkymyzyň milli aňyetine esaslanmalydyr. Ýurdumyzda kabul edilen her bir kanun durmuşa geçirilýän özgörtmeleri şartlandyrmagyň hukuk esaslaryny döretmelidir. Şonuň bilen baglykda halk maslahatynyň agdalarynyň mejlisiň deputatlary bilen birlikde kabul edilen resmi namalary öz wagtyna raýatlara düşündirmegi işiň esasy urlarynyň hataryny görkezildi. Mukaddes garaşdyrmamyzyň 30 ýyllyk şanly bayramynyň bellenilýän ýylynda ýurdumyzyň durmuşynda bolup geçýän özgörtmeleriň taryhy ähmiýetini wagt etmäge, döwletimiziň halkara awraýyny artdyrmaga gönükdirilen degişli çäreler geçirilmelidir. Döwlet başlarymyza düzümiň öňünde durýan möhüm wezipeleri üns çekip, halkymyzyň hal ýagdaýyny gowlandyrmaga, şeýlekem ilatyň, aýratynda ýaşlaryň arasynda içer we daşary siýasatymyzy, milli kanunçylygy wagt etmäge gönükdirilen täze konsepsiýalary, döwlet maksatnamalaryny we meýilnamalaryny işläp taýýarlamaga we amala aşyrmaga halk maslahatynyň agdalarynyň işin gatnaşmagynyň möhümdigini bellädi. Hormatly prezidentime maslahat jemläp, oňa gatnaşanlara bir jan taglyk maşgala awadançylygyny hemde garaşly watanymyzy mundan meýlekde ösdürmegiň bähwitini alyp barýan jogapkärlik işlerine uly üstünlikleri arzuw etdi. Şu gün hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Aşgabatda iş tapar bilen gelen Özbegistan Respublikasynyň daşary işler ministri Kamilow kabul etdi. Özbegistan Respublikasynyň daşary işler ministri Türkmen topragyna mehirli kabul edilenligi üçin hormatly prezidentimize hoşallygyny beýan edip, Özbegistan Respublikasynyň prezidentiniň mehirli salamyny hemde häzirki günlerde Türkmenistany bellenilýän şany sene, Türkmen paýtagtynyň 140 ýyllygy we Türkmenistanyň prezidentiniň ajaýyp eserleriniň Gözel Aşgabat şäherine we Türkmen halkynyň ruhy gymmatlyklaryna başlanýan kitaplarynyň neşe edilmegi münasibetli iň gowy arzuwlaryny we gutlawlaryny getirdi. Hormatly prezidentime hoş niyetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, goňşy ýurdun ýol başlaryna hemde dostlukly halkyna iň gowy arzuwlaryny beýan etdi we gadymdan gelýän hoş niyetli goňşylyk gatnaşyklarynyň meýken binýadyna gurulýan netijeli hyzmatdaşlygyň ýokary derejesini kanagatlanma bilen belledi. Duşun başına hormatly prezidentimiz we Özbegistan Respublikasynyň daşary işler ministri köp taraply döwlet ara gatnaşyklarynyň şuňky ýagdaýy hemde iki taraplyň we köp taraplyň görnüşde olary bilen ýeri halkara guramalarynyň hemde awraýly sebit düzümleriniň çäklerine gatnaşyklary mundan meýlekde ösdürmegiň mümkinçilikleri barada pikir alşdylar. Döwlet başlarymyz Türkmenistanyň sebit boýunça goňşulary bilen dogonluk gatnaşyklaryna üýtgesiz ıgrarlydygyny tasdiklap, şol ýurtlar bilen hyzmatdaşygyň oňyn häsiýetiniň köp babatda Merkezi Aziýada amatly siýasy we ykdysady ýagdaýyň emele gelmegini şertlendirýänini belledi. Bellenşäri ýurtlaryň ikisem möhüm umum meseleleri birlikde çözmekde, hyzmatdaşygyň mundan meýlekde putrandyrylmagyna möhüm ähmiýet berýärler. Şol meseleleriň gatarına sebitde suw serişlerini dolandyrmak hemde erejeli peýdalanmak wezipesi bar. Özbegistanyň daşary işler ministri biziň döwletimiz tarapyndan alınıp barýan paragatçylyk söýjülükli siýasaty hemde türkmen lideriniň ählimum howpsuzlygyň we durnukly şoň bähwitine ýöňe sürýän halkara başlangyçlaryna ýokary baha berip, Özbegistanyň geljekde de Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň çeýlegem gol çeker. Şeýle möhüm resmi namalara Merkezi Aziýa döwletleriniň ikisiniň arasynda ilkinji gezek gol çekilýäni barada aýdyp biler.
Mundan başga da biz halkara giňişligine ýakyn hyzmatdaşyk barada pikir alşdyk. Özbegistan Türkmenistanyň prezidentiniň üren möhüm, üren ähmiýetli başlangyçlaryny Birleşen Milletler Romasynyň jeýlekem beýleki halkara düzümleriň çäklaryny hemişe gollar. Bir de Türkmenistanyň sivil toplulygynyň potranlaryna goşýan goşandyny ýokary baha berýär. Häzirki wagtyň gün tertibinde Türkmenistanyna Aşgabatda geçiriljek iri halkara çäreleriniň bir näçesi bar. Özbegistan dogunluk Türkmenistan bilen ýakyn hyzmatdaşlygy hemişe gollar. Gysgaça aýtsak, häzirki wagtda biziň iki dogunluk ýurtlarymyzyň arasyndaky gatnaşyklar iň ýokary derejä ýetdi. Munyň özi uzuly bilen iki ýurduň döwlet başdanlarynyň ägir tuly tagallarlaryň netijesinde mümkin boldy. Şeýlekem döwletlerimiziň başdanlary, üýelary, taparlary amal aşarlar. Biz bu meseleniň üstünde işler, hemde iň ýakyn dostluk, hyzmatdaşlyk, üýelary hormat goýmak we ananşmak gatnaşyklaryny geljekde de pugturandyrmak üçin ähli tagallarlarymyzy gaýgyrmaz. Sag bolun. Şeýlekem ýurdumyzyň ministrlikleriniň we pugdoklyň dolanyş idaralarynyň ýol başlarynyň gatnaşmagyna türkmen özbek gepleşikler geçirildi. Onuň jemleri boýunça möhüm resmi namalara yerden muzly peýdalanmak hakynda Türkmenistanyň hökümeti bilen Özbegistan Respublikasynyň hökümetiniň arasyndaky alalaşyga, goşmaça alalaşyga hemde tuğujylyk meseleleri boýunça bilelikdäki türkmen özbek hökümetleri toparakynda Türkmenistanyň hökümeti bilen Özbegistan Respublikasynyň hökümetiniň arasynda alalaşyga gol çekildi. Indi bolsa hormat prezidentiň adyny gelen gutlaw bilen tanış edýäs. Ondan şeýle diýilýär. Onun arkidrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Şuňur hormatlanýan Gurbanguly Mälikgulyç. Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk münasibetli mähirli we tüýsürekden gutlawlarymy kabul etmeňizi haýyş edýän. Siziň şahsy taglalaryňyň netijesinde dogunluk Türkmenistanyň paýtagty ýurdun sağlaşykly ösýän iri senagat ilm we medeni merkezine hemde diňe Orta Aziýanyň däl eýsem tutuş dünýäniň obadan şäherläriniň birine urildi. Gaýtalanmajak tebigy gözelligi, ajaýyp binagärlik toplumlary, hemde oňoýly şäher gurşawyny özüne jemleýän ak mermerli şäher türkmen halkynyň däbi öwrülen mihmansöýerligini görkezýär. Bu şähere her gedek uly höwes bilen gelip, özüm bilen nurana boýatdan çykmajak täsirler alyp gidýän. Aşgabat şäheriniň öz şanly fenesine ýetýädi üstünlikler hemde zähmet ýeňişleri, öz ýaşaýjylarynyň ertirine bolan ynamy, geljek üçin ägirdil meýilnamalar bilen garşylanygyny bellemek isleýän. Tatarstan Respublikasy Türkmenistan hemde onuň raýatlary bilen bu bayramçylygyň şadlygyny paýlaşanlygyny gowanýar. Çuňur hormatlanýan Gurbanguly Mälikgulyç Türkmenistany we onuň paýtagtyny durmuş ykdysadydan östirmäge, Rus türkmen gatnaşyklarynyň bäkbidini hyzmatdaşlygy giňeltmäge gatnaşmak mümkinçiligi üçin size hoşallygyny beýan edýän. Size hemde tutuş türkmen halkyna Aşgabaty dörejlikli östirmekde, hemde onuň halkara awraýyny artyrmakda täze üstünlikleri tüýsürekden ardy etmäge ruhsat ediň. Tüýsürekden hormatlamak bilen Rustam Minnihanow, Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidenti. Türkmenistanyň daşary işler ministri Gruziýanyň şeýlede Saudy Arabistany paşalygynyň Türkmenistanyňky adaty naşar we dowlat ýaly ilçileri bilen duşy geçirildi. Onda bir näçe syýasy geňeşmeler aralyp maslahatlaşyldy. Diplomatlar Türkmen Gruziýan hyzmatdaşlygynyň mümkinçilikleri barada pikir açdylar. Sewda ykdysady, ulug medeni insanperwer ulgamlarda hyzmatdaşlygy işçileşdirmek meselelerini aralyp maslahatlaşdylar. Taraplar şeýlede halkara guramalaryň çäklerindäki işiň oňun tejribesi barada aýratyn belläk geçdiler. Şeýlede duşunda wamyna Saud Arabistany paçalygynyň we Türkmenistanyň arasyndaky syýasy, diplomatik we ykdysady ulgamdaky hyzmatdaşlyk boýunça meseleler aralyp maslahatlaşyldy. Hökümet gatnaşyklaryň we medeni insanperwer ugur boýunça hyzmatdaşlygyň ýoly goýulmagynaky oňun depkini barada bellenildi we medeni dialogyň mundan meýlegem ösdirilmeginiň wajyplygyny taldy. Halkara Gatnaşyklar Institutynyň hormatly prezidentimiň şeýlede Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres'iň bir näçe döwletleriň we hökümet başdanlarynyň, ministrleriň, iri halkara guramalaryň ýol başçylarynyň, akademik topolaryň, seljaş merkezleriniň bilermenleriniň hususy puwdugyň we raýatlyk jemgyýetleriniň wekilleriniň gatnaşmaklaryna durnukly ösüş üçin gadyryp alınýan senagaty özgertmek boýunça ähli umumy forumuny eden çykyşyna başlanan maslahat geçirildi.
Maslahatın başynyň atnazylar ýurdumyň öz üstüne alan borçnamalaryny bir kemsiz ýerine ýetirýän hemde ähli mumy durnukly ötüş maksatlaryny ýetmäge özüniň parahaçylyk süýjülik we dörejülik mümkinçiliklerini gönükdirýän nykdylar. Hormat prezidentimiň başlangyjy kemde tagalat bilen ata watanymyzyň şahar künjüni ogurlayan durmuş medeni we önümçilik makfatly binalaryň. Soňy alam täze döwrüwap owalaryň ýaýrawy barha giňeýe. Munyň özi ýurdumyzda bagtyar ilgünimiziň eşeretli durmuşda ýaşamaklar hemde dörejülikli zäkmet çekmekleri bardy edilýän insanperwer aladanyň aýdyň güze çykmasyr. Bu aýdylanlary bolsa Akyl welaýatynyň Bekardan etrawynyň şägini Çeper halçylyk kärhanasynyň täze döwrüwap binasynyň açylyş dawrasym aýdyň şaýatlyk etdi. Dawara Türkmen Hali Döwlet Birleşiginiň Akyl welaýatynda Bekardan etrap häkimlikleriniň ýol başlary Çeperli halçy gelin gylar, ýaşyl neslin wekilleri, ýaşlar, guruluşçylar we ýerli ýaşaýjylar gatnaşdylar. Bu ýerde dünýä meşhur nepis halylaryň we haly önümleriniň sergileri, oňatnyjlarda nepis motumyda bolan belen söýgüýün oýardy. Şu azaýyp pursatda welaýat medeniýet müdürlüğiniň guramanyna medeniýet we sunugy işgärläriniň usbatlyk bilen ýerine ýetiren alyklara ýa salan aýdym faazlar we azaýyp tançary dawranyň hemde oňatnyşan ýerleşdirmeginiň ruhyny hasa bilende götürdi. Çıkışlarda Türkmen halasynyň wasfy şeýlede garaşdy baky bir tarap Türkmenistan watanymyzyň mukaddes garaşlygynyň şany 30 ýyllygynyň Türkmenistan parahaçylygyň we anlaşman watan ýylynyň joşguny ötüşleriniň gahraman akademynyň rowaj işleriniň ajaýyp durmuşymyň wasfy belentden ýetirildi. Dawranyň dowamyna gutlyk sözleri bilen çykyş edenler ýurt başyna geçen ilkinji günlerinden meniň ilkinji nowatda ähli adam halkym bolar. Hemde döwlet adam düşünür diýen ýylurkem umum adamlar beýikbetli insanperwer ýolagolaryny öňe süren hormatly prezident bilen başlangyjy bilen ýurdumyzda şol sany Akyl welaýatynyň çägine gurulan Dokma Pudoňyň iň kämil inzamlary oturdulan Dokma toplumlarynyň milli ykdysadyatymyzy estirmekdäki münasip ornlarda dogrusyna guwanç bilen aýtdylar. Munyň üçin Mehriban akademida özleriniň pek kalpleriniň çykýan ýaxşy arzuwlaryny beýan edip, hemmeleri Dokma Pudoňa değişli bolan bu täze döwrüwap Çeper halçylyk kärhanasynyň açylyp ulanmagy berilmegi bilen gyzgyn gutladylar. Bu täze desganyň guruluşy işleri Aşgabatyň demir beton önümleri kärhanasynyň agdyr guruluşçylar tarapyndan ýetirildi. Bu ýerde öňde barjy guruluşçylara hormatly prezidentimiň adyndan sowgatlary goşurly. Soňra mihmanlar döwrüwap binanyň içine girdiler. Şan şöhraty älemde bolan nepis hallaryň we haly önümleriň sergisi guralan täze önümçilik ustahanasyna Çeperli halçy dinanlaryň uly hallary dokap oturan pursatlaryny sinananda olaryň 10 marmagyndan döreýän ajaýyp haly sungatymyda olaryň zekiyine, ihlasına, ediz watanymyda oň ajaýyp tebigatyna bolan söýgü kalbyňda bolýar. Bu ýerde bir wada halçy gelin gyýdaryň 150 sanasynyň 524 halyny dokamaga dolu mümkinçilik dörediler. Şeýlede ýylyň dowamyna 3024 halyny dokamaga dolu mümkinçilik bar. Bu ýerde önümçilik ustahanasyna başga da mejlisler zali, saglyk otagy, naharhana, din zal sotaglary, arasaçylyk işleri üçin giň şertler dörediler. İki katdan durýan edara binasynyň ikinji gatyna işewilik merkeziniň otaglary ýerleşdirilen hemde binanyň ähli ýerine pasyllara görä howalandyrma şertleri awtomatik usulla ýerine ýetirilýär. Binanyň umumy tutýan meýdany 1 hektara barabardyr. Bugun kunna açılıp bulunmagy berilen döwrüwap kärhanada geljekde ezber halçylaryň tutan ýerli dähmetleri bilen dörli ölçekdäki hallaryň we haly önümleriň bir näçe görnüşlerde okalar. Bu ýerde dokuljak hallarda arasda ýokary hili ýüň ýüplekleriň ulanmagy, bu ajaýyp önümleriň hiliniň has ýokary bolmagyna, renk öwüşgünleriniň uzak ýyllaryň dowamyna saklanmagyna oňyn ýardam eder. Kärhanada durly ölçekde we görnüşde dokuljak hallar we haly önümleri buýurmalar esasyna islegleri kabul eder. Şeýlede kärhanada önüljek owadan hallar bugun kun hormatly prezidentimiň başda durmagyna, ýurdumyzda gurulyp ulanmagy berilýän köşkü eýwanlara durmuş medeni maksatly binalara öýelboşly gözellik çaýar. Ezereli halçylaryň batly kakyan darak sesleri bolsa, Merkara döwletimiň bagtyarlyk döwrüniň bagtyarlyk mukammal balyklary ýansalar. Dawranyň ahyryna atnazylar şeýle ajaýyp döwrüwap Çeper halçylyk kärhanany gurduryp bereni üçin Mehriban akademida alkyş hem hoşallyk sözüni aýtdylar.
Türkmenistan'ın mahtumladınak Yaşar Guraması'nın merkezi gengiş tarafından yurdumuzun dörözcülük bilen meşgul oynayan yaş vasıfçılarının arasına gılandilen Aşgabat Guinness'in rekordlar kitabının adlı dörözcülük bäteşiginin hem de yurdumuzda hareket ediyen ähli web saytların arasına gılandilen Türkmenistan Parahatçılığına Anışman Vatan yılının en gow internet web saytı adlı bäteşigin netijeleri jemlenildi. Bäteşik atnaşan ýaşlar Aşgabat şäheriniň tebigatynyň gözellükleriniň ösenlik we haýwanat dünýäsiniň daglarynyň we düzleriniň medeni we durmuş maksatly binalarynyň ajaýyp şekillerini, täsin pursatlaryny fotosuratlarda beýan etdiler. Bu görnüşleri elle surat çekmek bilen beýan etmek, gözel paýtatymyň basbyny täsirli we gazakly maglumatlary baý bolan makalalaryň we goşgy tetirleriniň üstü bilen açyp görkezmek bäteşiň esasy uğurlarynyň biri boldy. Bäteşik atnaşlar yurdumuzda Aşgabatyň 140 ýyllyk bayramynyň ýokary derejede beýlap geçilişini halk köpçüligine, dünýä jemgyýetçiligine ýetirmek maksady bilen ýürüýte taýýarlanan suratlary, gutluk suratlary, video şekilleri, habarlary, makalalary, aýdym dyrsalary hemde dörejçilik eserlerini internet web saytlaryna ýerleşdirmek we ony giňden mahabatlandyrmak ýaly ugurlar boýunça öz ukypdyr başlanýaklaryny görkezdiler. Eminler toparının baragırdan gelen netijesine göre Aşgabat Guinness'in rekordlar kitabyna hemde Türkmenistan Parahatçylığına we Anışman Vatan ýylynyň en gow internet web saýty adly bäteşiň ýeňjileri yglan edildi. Şeýle-de olary Türkmenistanyň magtumlady näki ýaşlar goramasynyň merkezi geňiş tarapyndan ýadygarlyk sobotlary we hormat hatlary dawraly ýagdaýda goşurly. Hormatly anlarny bolsa yurdumyzyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 26-njy maýda saat 20-den 27-nji maýda saat 20-nji boýunça howa barady. Türkmenistanyň howa maglumaty gulugynyň berýän habar bilen tanış bolaň. Balkan welaýatyny ötkäp durýan bulut howa bolup azkem ýagyş ýagar, ýyllarym çakma mümkin. Demirad kulmatardan tide sekund 9-14 metre ýetýän şemal ufer howa gijesine 16-21 gradus, gündüzüne 30-35 gradus. Kenerik taraplaryna bolsa 24-29 gradus maýl bolar. Ahar welaýatyny ötkäp durýan bulut howa bolup günüň ikinji ýarmyna welaýatyň dagatyk etraplaryna azkem ýagyş ýagar, ýyllarym çakma mümkin. Demirad kulmatardan tide sekund 9-14 metr käýerlerini 16 metrçe ýetýän şemal ufer howa gijesine 20-25 gradus, gündüzüne 30-35 gradus maýl bolar. Mary welaýatyny ötkäp durýan bulut howa bolup Demirad kulmatardan tide sekund 9-14 metr käýerlerini 16 metrçe ýetýän şemal ufer howa gijesine 19-24 gradus maýl, gündüzüne 34-39 gradus ysy bolar. Levap welaýatyny ötkäp durýan bulut howa bolup Demirad kulmatardan tide sekund 8-13 metre ýetýän şemal ufer howa gijesine 19-24 gradus maýl, gündüzüne 34-39 gradus ysy bolar. Daşawd welaýatyny ötkäp durýan bulut howa bolup Demirad kulmatardan tide sekund 9-14 metr käýerlerini 17 metrçe ýetýän şemal ufer howa gijesine 18-23 gradus maýl, gündüzüne 34-39 gradus ysy bolar. Paýtatymyz Aşgabatda ötkäp durýan bulut howa bolup Demirad kulmatardan tide sekund 9-12 metre ýetýän şemal ufer howa gijesine 21-23 gradus, gündüzüne 32-34 gradus maýl bolar. Yurdumuz boýunça maý aýynyň 27-sini magnit hadisasynyň gowşok täsiri saklanyny arşylýar. Edil watandaşlar, kädirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçberiniň kadydan dokury göterim artmagy bilen baglanşykly, howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyl burun örtüklerini ulanmagy, şerdiýan bassyny howanyň derejesiniň üýtgeýäniňi nazar alyp, basyla görä geyinmegi maslahat berýär. Mehriban ýyleşler, bu düzgünleri berk berje etseňiz, ýeriň istenik bassyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşiginde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň batýarlyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda tüşeretlenýär. Dählet şoňa dönne bolsa halkyň behbudi bar, çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür.
Hoş sağ olun,